men oğlanlaryň hususan sowatly dostlaryň bir soragy bar. Ozullan baş soragy gulagy ol kakýa. İslam gowdin musulmanlar nätdirip ketipdi onu. Dogry diýe, hakay diýe. İslam emniyeti aydiye, İslam gönülmeni aydiye, men hemmemiz Kur'an-ı Kerim'de Resulullah'ın yaşayışından aydıp, iştip bəs hemmemiz bilip bəs aslan. Hopşa aydiyen zadi, öýümizin içimize giyik göreli, erheleyin arasını riayet edilýär mi? Ya erheleyi dağda bahanan iyidinin biri-birinden sawyjak bolup, bahanan iyidinin mi biri-birinden vuruşjak bolup, bahanan iyidinin mi ara açyljak bolup, kafirın kefini kulak asıp, judayi yaşap, yeke yaşap, bir zinana hamany yek filmlerden görüpdir, ya bir başka harici filmlerden görüpdir, bir zinanalar meselen yeke yaşaýarlar. Ya bagşlaryň talak alypdyr, ya şoňa meňdeş, erinin hemme zatdan yeke yaşap zindigi ýetip ketipdi. Şoňa görä bir filmleri görüpdi, ha şizere ýaşasaň boljak o diýip, ay men dünýeden sert, ay men dünýeden bidar, ay men näme? Kim? Maňa meňdeş mümin musulman adamyň oglugydy. Allah Taala ve Resulullah'ın din ve diyanat ve Kur'an-ı Kerim ve nurani gurrunları yerekitmeli ham. Cami'a kulukon verirler bolýarlygy ve juwan oglanlara fikirlerini ve zihinlerini harap bolup da dinin etek düşmekligi bu kulli cami'a verir bolýarlygyny alajak fikir etmeli diýelmi? Näjire oham ay diýanyňy hak görürüm. Musulmanlar ýerde, İslam ýerde. Dogurja görürüm da. Hatta aslın din gurrunu diyen bila fitnahaya ahir zaman molttur. İmanlı doğullu. Hudaydan fakat dua edeylin bir şu dünyadan iman menen geçmeli oleylin. Şun kan dua edeylin. Hemme yerden tut derdimiz kan. Mescide gatnaptu, 5 wagt namaz okyptu, 5 nefer, 6 nefer adajyk cemaat köpsü biri bilen kepleşen hak. O mescidin o tarafına durdu, o tarafına kaçıp barya. O tarafına durdu, o tarafına kaçıp barya. Näjire o musulmançylygyň içinde emniyet bar diýjek. Näjire keypçilik bar diýjek. Ola öýün gurruny, bir de mescidin gurruny. Ya ilgun jami'aň içinde gözlep gör. Ya aslan men din kepleýän, men nämet diýän men sunnatdan aýdýän, men Rasulullah'dan aýdýän niptu, emme bir-biriniň kanyny hor, bir-birini ýejekden nahilli bol ýaşaýak diýler. Näjire musulmançylygyň içinde oham adam aýtmaly, musulmançylyk döwri abadlyk bar diýip näjire adam agzyna aljak. İslam'da var, Kur'an'da var, Muhammed Peygamber'de var. Hatta kan kafirler ve musulman bolýarlar şolaň aýdýan kefi var. Hudaýa şükür, biz musulmanlar görmäkak evvel Kur'an görtürdi. Tekrar edeyin. Kafirler iken musulman bolýar, şolar näme diýe? Hudaýa şükür, musulmanlar görmäkak evvel Kur'an görtürdi. Eger musulmanlar biz görsek hiç musulman bolmardyk diýerler. Ama evvel Kur'an görtürs, ey bu hak gurrunlar näme, ey bu nur gurrunlar näme, ey bu günün mük gurrunlar näme diýip içine girýäs. Ama musulmanlaryň işi ýok diýip aýdýasdypdyr. Ene bibenne de İslam nahat gowy diýipdir. Fihi amniyetud dunya we rahatul maut. Dünýäňde de keypçilik bar, ahiretinde de keypçilik bar diýipdir. Hacyň içinde Hacda hud Kur'an-ı Kerim'de var. Fela rafata wala fusuqa wala jidala fil hacc. Hud Kur'an Allah'ın kelamı. Hacaldinde cidilleşmeler diye bir pırtıkal, bir miwan üstüne yakalaşıyor hacılarla. Näjire o musulmançylygyň içinde bir kafir ýurtda şonu kökelmeli, ihramyň içinde öýde, Mekke-i Mukarremaň, Medine-i Munawwaraň hoteliniň içinde bolmaly ýagdaýlar şular. Aýa İslam musulmançylyk adam utunya aýtlanna. Adam öyle kiçilýä gurrunga girende. Merde amal bolup hakikat İslam näme diýerligini düşüneýlik. İslam'a girse adam dünya ahirete abad. Näme diýip? Allah